Gitdiň, beýlerim üzülli. Ajal tyg ekeni eje. Sen markaň dünýe kedillik. Keypim çaq ekeni eje. Diýerdim, köňül hoşum bar. Inni kim köňülleşim bar. Ne taýym, ne meňdeşim bar. Ýeketäg ekenim eje. Haçan görsem kışmy güýde oturansyň ala ýazdy. Daşyň dolu gelin gyýdan gyzyl çoğ ekeni eje. Ýok ýalydy gaýgyssaň, şadyýanyň bir seretsem, görmänlerin soň seretsem, gözleň çyg ekeni eje. Ne kösüm, ne kimim bardy. Ne gaýgy, ne gamym bardy. Senden başga kimim bardy. Arkadagy ekenim eje. Baky dünýä bilen eýýäm, baglaşypsyň ähdi peýman. Gelinim ýanyňa giýjöýlän. Sen ýok ekenim eje.